Assalamu alaikum qadirli ilişler. İlişler men pikirimçe siz eýän bilýärsiňiz Eýranda bolup geçen wakalar. Atam şu menim gifkaça şu Eýranda bolup geçen wakalar boýunça gifkaça öz pikirimi aýdaýyn. Birinji bilen aýtmalar. Şu ýaňy Eýranyň telewizori, Eýranyň habarlaryny, şu habar programmalaryny eýän habar çykdy. Eýranyň ruhy lideri ýa-da Eýranyň lideri Ali Khamenei şu Dine Amerikanyň bomba taşlama bilen ýok bolupdyr, oň maskalasy we başga da bir näçe şu harby generallary olaram şu ýok bolupdyr. Birinji aýtmada. Onsoň ikinji aýtmada illeşler hawa görüşüňe ýaly Eýranyň lideri ýok edilse-de, hinidem Eýran şu öz raketlerini Amerika tarap atman dowam etýär, ýa-da Amerikan şu harby bazalaryna tarap atman dowam etýär diýmek. So kimdir biri şu an Eýrany dolandyrýar, hini bilde mümkün bilemek prezident, vice-prezident ýöne kimdir biri şu Eýrany dolandyrýar. Onsoň illeşler inni şu Eýranyň Türkmenistana etýän täsiri hakynda aýdyp geçdi. Birinji bilen aýtmada aslynda Eýran gater we bay bolmaly ýurt. Birinjiden Eýranda şu 80-90 milyona wara ýaşaýjy adamlar bar. Bir giden adam. İkinciden Eýranda bir giden newit bar, bir giden gaz bar. Eger Eýranda şu sanse bolman, şonu satyp bilýän bolsa Eýran bar. Şu Dubai ýalyk ýa-da Eýran Sauditler ýalyk ýa başga da Katar ýalyk şolar ýa bay bolmaly ýurt. Ýöne gynansak da şu Eýran hökümetiniň saýlan siýasaty näme? Sen Amerika sen düşmanyň, Ýewreýler sen düşmanyň ýa-da Ýewropa bilen düşmançylyk iň bolmany şu goňşy ýurtlar bar, Sauditler ýa-da Kuweytler, şolar bilen hem şu belli derejede düşmançylyk geçirer. Onsoň netijede näme? Ol ýurtlar elbetde Eýrana garşy sanksiýa goýdular, Eýran bilen howda edenoklar, Eýran bilen hiçlik corporation ýok. Demek netijede Eýranyň näme şu ekonomikasy düşüp şu derejeye gelir. Eger biz şu datlar aýyrsak, Eýran edil Bahreyn, Kuweyt ýa-da Sauditler ýa bolmaly. Demek geljekde nem sadece aýdal türkmenlere iş gerek bolanlar hökümetten Türkiýe uçmaly ýa-da hökümetten Orsiýa uçmaly ýa-da Dubai'ye uçup gelmek gerek. Ýok, sen Balkana barýan we granitden Eýrana baryp şu taýda işleseň bolar. Uly mümkin. Oňa ikinji eger idealne geljekde aýdaly ne ertir Eýranyň hökümeti aýtýar, ne biz Taywan, biz Güney Orta Koreýa ýa-da biz Ýaponiýa ýa-da demokratik ýurt, biz Sauditler bilen ýa-da beýleki Arap ýurtları bilen düşman däl, biz ine Amerika bilen düşman däl, gel santa goýmalyň, bile işleşeliň diýse. Onsoň demokratiýany, hakyky öňe sürse, illeşler. Geljekde diýmek, häzir Türkmenistan içindäki aktivistlerimiz, Türkmenistan içindäki jurnalistlerimiz ýa-da Türkmenistan içindäki hak hukukçylarymyz bar. Olar öz dokumentlerini alýar, öz keyitlerini alýar, hem maglumatlar alýar, Eýranyň granitine barýar-da şu taýdan näme siýasy gaçyp atar. Onda bul näme Türkmen erkin jemgyýetiniň işini, hak hukuk işi, jurnalistika has aňsatlaşdyrjak. Näme bize Ýewropa ýa-da Amerika gitmek gerekler, biz Eýrana barsa bolmaly. Dogrymy? Şoň üçin hawa Eýranyň täsiri Türkmenistana uly boljak, umytlarym uly. Ýöne illeşler men pikirimsen tek näme owurluglardan ýer sebäbi öň gaýtysma Eýrany şu kimdir biri dolandyrýar, bol dolandyrýan adam şu Amerika tarapy raket atmak dowam etýär, onu diýmek hinir Eýran hökümeti öz aýagy üstünde durýar. Şoň üçin geljekde näme boljak? Hiç bilenok mümkin demokratiýa gelmez, mümkin rejim öňküsünden hem erwet bolar, mümkin näme wapşy näme gaty erwet ýagdaýlara gelmek şoň üçin näme kan ulurun etmeli. Onsoň iň soňky aýtsak taýdan illeşler men pikirimçe öwren wajyp. Näme? İslemlik bir uruş adam. Bu gowdatda, uruş diýen zat gowdatda näme üçin? Sen şu adamlar ölýär, sen ýurdun bozulýar, sen näme
bombalayan hiç esasen şu orada kimin ölüsüyle hiç kimin ölüsüyle no. Bizim durumumuzda yaşamadıklar. Onun için näme Eýran'a kurs boldatda. Şoň üçin hawa mümkin bir de mümkinçilik bolar. Mümkin gelecekde bir Eýran'a var biler, sade de biler diýen şonda kurşy godat dip kabul etmeýände kabul etmeýände çağıramak hawa paragatçylyk öňe şoň üçin şunlukça açıklamşylar dinleyen çok köp sağ olun gelecekte görüşürüz.